Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň websaýtyna iň köp okulan, iň köp dinlenen habarlarymyzyň we gepleşiklerimiziň bäşligini Çeşme Berdimuhammedow ýegeni Samrat Rejepow daşary iqtisady iş bankynyň başlygynyň ornwasary wezipesine bellemekçi. Karabağlar'da doğruların vakati oynayar diyen atılan çap edilen habarlar ve gepleşikler kän gazıklanma döretti. Bundan öňki hepdelerde hem bolşeýaly okuwçylarymyz we dinleýijilerimiz ýurtdaky doğrular, manat gatnaşyklary, şeýle-de prezidentiň maşgala agdalary baradaky maglumatlary uly gazyklanma bilen garşalýarlar. Bundan başga bu hepde okuwçylarymyz we dinleýijilerimiz satylan çağalar meýdançalary, gün düşmeýän otoglar baradaky şikayetler dinlenmeýär diýen atylan çap edilen habarymyzy köp dinläpdirler we köp okapdyrlar. Bu hepde Owganistanyň Türkmen ilçesi Taliban bilen topugy maslahat etdi. Aşgabatda agyz suw işgärleriniň aýlyklary we döwlet kömek pulunyň möçberi duýdansyz kemeldirli diýen atylan çap edilen habarlarymyz hem köp okally. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine Aşgabatda inçe mesagatlap internet bolmady. Balkanyny çäklendirmeler gowşadylýar. Bütünlüğüne Sağlık Kurumasynyň wekiliýeti Türkmenistany goşudurmak için ýokary baha berdi diýen atylan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň gepleşiklerini dinläp, habarlaryny okap, öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiligini elden bermäň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, gep başynda hem belleşimi diýäli, bu hepde iň köp okulan, iň köp dinlenen esas habarlarymyzyň biri Prezident Berdimuhammedowyň il içinde şammy diýilip tanalýan ýegeni Samrat Rejepowyň öňünde durýan wezipe synaglary barada boldy. Şu aralykda prezident odal wezipe baskanjaklaryny ýyllarym çaltlygyny östüren ogluny Newt Gapowdowyny hem gödökçülük etmegi tapşyrdy. Prezidentiň ýegeni bilen bagly syp çykan maglumatlardan bir bölegi kärdeşim Sehradan dinläliň. Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesine göre prezident halk arasynda Şamma ady bilen tanalýan Samrat Rejepow Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň başlygynyň ornwasary wezipesine bellemek kararyna geldi. Rejepowyň bu wezipe bellenmek ähtimallygy baradaky maglumat prezidentiň agdalýan banka ýurtda hime desgasyny gurmak üçin Birleşen Arap Emirliklerinden kard alyp başlamagy buýrandan bir näçe gün soň peýda boldy. Şeýle-de çeşmelerimiz prezidentiň ýakyn töweregindäki beýleki adamlaryň hökümetdäki möhüm wezipelere bellenjekdigini hem öňe sürýärler. Azatlygyň Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankyna ýakyn bir çeşmesi Şamma ady bilen tanalýan 36 ýaşly Samrat Rejepow bu wezipe bellemek meselesiniň eýýäm çözülendigini öňe sürýär. Prezident ýegeni Samrat Rejepow hakykatdan Daşary Ykdysady İş Bankynyň başlygynyň ornwasary wezipesine bellendi. Onuň bu wezipe bellenendigi heniz ýylan edilmese-de prezident eýýäm bu baradaky karary kabul etdi. Şu hepdeniň başyndan garaşsyzlyk şaýolynyň uğrundaky Daşary Ykdysady İş Bankynyň binasynda täze resmi üçin eýýäm otog taýýarlap başladylar. Birinji gatdaky otogyň durkuny täzelemek işleri tas tamamlandy. İşgärler ýogudlygy bilen tanalýan prezidentiň ýegeniniň köp adamy işden çykaryp başlamagynyň aladylanýarlar diýip Çeşmemiz 21 noýabrda habar berdi. Bu maglumatlaryň diňe bir çeşmeden alınandygyny we Azatlygyň muny entek başga çeşmelere tasdikladyp bilmendigini bellemelidiriz. Emma bu çeşme mundan ozal hem ygtybarly maglumatlary beripdi. 22 noýabrda Azatlyk Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň bir bölümine jaň etdi. Bu bölümdäki resmi başlygyň täze ornwasarynyň otogyndaky abatlaýyş işleriniň eýýäm tamamlanandygyny we hemmeleriň onuň işe başlamagyna garaşýandygyny tasdiklady. Emma bank
işgäri adatlygyň habarçysy bilen gürleşýändigini bilende täze ornwasaryň adyny aýtmakdan saklandy. Şamrat Rejepow türkmen lideriniň ul aýal dogany Durdunawat Rejepowanyň 2 oglunyň biridir. Garaşsyz neşirleriň habaryna görä Şamrat Rejepow ulu dogany Hacymrat bilen bilelikde Türkmenistanyň Hime senatyna gözegçilik edýär. Şu ýylyň oktyabr aýynda garaşsyz neşirler Türkmen News we Gunor guramaçylykly jenaýat we korrupsiýa hasabaty proýekti bilen bilelikde Rejepow doganlarynyň ýurtda öndürilen hime önümleriniň täsirli bölegini daşary ýurtlarda hasaba alynan galp kampaniýalaryň üstü bilen eksport edýändiginiň üstüne açdy. Şeýlede jurnalistler doganlaryň işine prezident daýysynyň gol çeken kararlarynyň kömek edendigini hem anykladylar. Gepler adatlyk radio hormatly dinleyijiler hepdeniň jemini halk akydasy we awtoritar hökümet dolanýarsy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Orsiýetiň ýokary kadyety 25-nji noýabrda Baş prokuraturasynyň şikaýaty boýunça memorial, halkara memorial taryhy Aňbilim jemgyýetiniň işine seretmäge başlady. Odal habar berilişi ýaly daşary ýurt agentler sanawyna girilen memorialy ýapylmak kopawanýar. Kadyet dinlenişiginiň inniki mejlisiniň 14-nji dekabrda geçiriljekdi gaýdyrly. Orsiýetiň baş prokurory Igor Krasnowyň pikirçe bu guramy daşary ýurt agentleri barada kanuny ýigderli bolýar we hasanyny öz ýeredýän materiallaryny kanun tarapyndan talap edilýän degişli belligi goýmaýar. Adam hukuklaryny goraýjylar häkimetleriň hereketlerini syýasy basyş hökmüne häsiýetlendirýärler we şol wagtda Rus häkimetleriniň bu guramy ýapmak üçin ýeterli kanuny esaslarynyň ýokdugyny öňe sürýärler. Memorial jemgyýeti Orsiýetiň iň baýry adam hukuklary guramalarynyň biri bolup 1989-njy ýylda akademik we adam hukuklary aktivisti Andrey Sakharowyň gatnaşmagyna döredildi. Bu guramanyň işiniň esasy ury Stalinçilik repressiýalaryň pidalarynyň hatyralaryny gorap saklamakdan ibaratdy. Bundan başga memorial jemgyýeti syýasy tutsaglaryň hem hukuklaryny goraýar we türkmenistanlylar bu jemgyýetiň alyp barýan işleri bilen esasan hukuk goraýjy Vital Ponomaryowyň ýolbaşçylygynyň Merkadadia programmasynyň çap edýän materiallar esasynda tanyş. Soňky döwürde memorial daşary ýurtlarda aktivleşen türkmen aktivistleriniň ýüzüýüz bolýan howp gatarlary barada hem ýygderli maglumat berýär. Birazdan bolsa memorial türkmen türmelerindäki aýlgyn şertler barada çap eden söhbetdeşligi bilen türkmen we Rus häkimetlerini rahasy edenemegdi. Öňkü taryhyny ul terror diýip adalan tutdawaslyklar başlanaly ýer geçen 80 ýyl gowrak wagtdan soň hem repressiýa edilenleriň garnaşlary özleriniň döwlet terrorunyň pidasy bolan howsarlar hakynda maglumat gözleýärler we olar hakynda hakydany dikeltmäge we saklamagy çalışýarlar diýip adatlygyň Rus gullugynyň bu tema bagyşlanan giňişleýin makalasynda bellenýär. Neşiriň tasdiklamagyna görä, halkara memorial olary bu meselede esas kömek berip biljek gurama bollugy inni Orsiýetdäki syýasy ykdysady meseleleriň fonunda ýapylmak kopasyna düşdi. Memorial bilen birlikde onuň Permdäki bölümi şeýlede adam hukuklaryny goraýan Merkadadia programmasy hem ýapylyp biler. Biz bu mesele hususan häkimetler we hatyra, hakyda döwlet terrorunyň pidasy bolan adamlaryň öz dogan garnaşlarynyň başyna düşen işleri bilmek isleýär barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hali bilen söhbetdeş bolduk. Hormatly dinleyijiler, bu söhbet dinläp bu mesele boýunça siziň hem öz pikirleriňizi aýtmaňyza garaşýarys. Hudaýberdagy Rus häkimetleri näme üçin birden memorialyň daşyna geçip başladylar? Ýa-bi birden hem dälmi? Bu sorawy berýänimiň sebäbi olar Orsiýetde esasan garaşsyz metod serýeşdeler ýanylýardy we inni gezek mundan odal resmi taýdan boyun alynan repressiýalaryň pidalarynyň hatyrasynda olar hakyndaky hakydanyň saklanmagyna hem gelip ýetdi. Rus intelligentleriniň käbiri kädir bu ýurtda bolup geçýän zatlary orta asyrlary dolanmak bilen deňeşdirýär. Siňçe häkimetler näme üçin birden hakyda meselesini beýle dogula düşdiler? Bu ýerde iki sebäp bar. Olum
memorialın öz maksadından öňde goýan iş maksatlarından gelip çykýar. Birinciden memorial uly terror, ýagny Stalin döwrüne başlanan 30-njy ýyllarda başlanan 50-nji ýyla çenli dowam eden terror, adamlary ýanymak, adamlary gyrmak, adamlary başga aýyplar bilen aýyplap ýok etmek işleri dowam etdi. Memorial şu ägir uly hakydanyň üstüne açýar. Esasy işi şol. İkinci bir tarapdan memorial siyasi tutsaglary gollaýar. Olary arka durýar. Bir iki mesele biri ýeri bilen ören derk satyk şoň üçin memorial şu iki meseleni bile alyp gitmese bolanok. Indi ilkinji mesele dolansak 1956-njy ýylda şol Stalin döwrüne basylan tutulan adamlary aklamak barada Merkezi Komitetiň karary boldy. Şondan soň adamlar aklandylar. Şol sürgün edilenlerden diýir galynlary ýygyna gaýdyp geldiler. Meselem bizde imtanmaly adamlar Hydyr Derýaýew ýygyna gaýdyp geldi. Edebiýatçy hem terjimeçi Bagşy Jürmenok ýygyna gaýdyp geldi. Uraz Abdalow ýygyna gaýdyp geldi. Şolar ýaly belli adamlar ýygyna gaýdyp geldiler. Ýönet beýlik adamlar barada maglumat ýokdy. Sebebi partiýanyň 20-nji gurultoýuny Hurşow eden daklady. Stalin'i tanqidlat eden daklady da şu döwürde ýapykdy. Perestroýkanyň soňky ýyllaryna çenli şol daklady. Partiýanyň bir aýdyp beren sözünden halkdan ýaşyryn gizlep geldiler. Memorial şu meselede ägir uly iş etdi. Köp arhivlaryň üstüne açdy. Ýöne soňky döwürde Russiýa ýene-de Stalinçilik döwrüne dolanyp barýar. Häzir Russiýada açylan atom energiýasi hem atom bombasy baradaky muzeýde ilkinçileriň hataryna Lavrentiy Beriýanyň heykeli goýulypdyr. Sebebi Ortiýetiň, öňkü SSR-iň atom ilminiň ýa-da atom energiýasynyň atom bombalarynyň ýaraglarynyň düýbüni tutanlaryň biri Lavrentiy Beriýa diýilýär. Şoň bilen birlikde Staliniň belli bir derejede aklananlygyny aýtmak gerek. Staliniň suratlary bar, portretleri bar. Staliniň döwrüni meselem aýratynyň geçen watançylyk uruş ýyllaryny tanqidlemek gadagan, hatda Moskwada Beriýanyň adyna naharhana açyldy. Naharhana Beriýadan şawurma diýip nahar satýarlar. Russiýada Stalinizme dolanmak meýilleri güýçlenip barýar. Memorial şuna garşy durýar. Memorial şuna täsir berýär. İkinji bir tarapdan soňky döwürde belki öňem şeýledir siyasi tutsaglaryň sany artdy. Siyasi tutsaglar gün-günden artyp barýarlar. Memorial guramasy şol siyasi tutsaglary gollaýar, şolary arka durýar, şolary aklawjylar bilen üçin edýär. ýa-da şolaryň maşgalalaryna kömek edýär. Memorialyň şu hyzmatyda Rus hökümetine ýaranok şol iki mühim mesele sebäpli memorialy häzirki döwürde aradan aýyrmak, ýok etmek meselesi öňde durýar. Buda berde ulus piketçileriniň bir golayda halkyň hakydasyny öldürmek bolmaýar. Bir gedaýçylykda hukuksyz we tahsan umysyz mydar edýär. Gün görýär diýen şygary galyp öz nägileligini bildirdi. Kıyıskaça aýdylsa, tebiği seriştelere bağ yönü esasan korrupsiya sebäpli agyr siyasi iqtisadi ýagdaýa gelen ýurtda halk hakydasyny öldürip awtoritar dolanýaryň ömrüni uzaltmak mümkinmi? İnternet asaryna öňkü Sowet döwründe gazanylan tabiinligi, kaýyllygy gazanyp bolarmy? Men pikirimçe belli bir derejede mümkin. Sebebi Russiýanyň esasy mümkinçiligi, esasy ykdysady kuwaty tebiği gazyň hemde newitin üstünden gelýär. Şeýle-de ören bay magdan çeşmelerinden, gazylan ýazatlardan gelýär. Emma Russiýanyň obu hojalygy gaty çökdi, pese düşdi. Ol ýumurly. Eger siziň ýadyňyzda bolsa, bir kyrlykda Russiýa bilen Polşanyň arasynda gaz etini satyn almak meselesi barada dawa çykdy. Şonu Russiýa, Polşa, egerde sen bizim siyasatymyzy gollamasaň, onda biz Polşadan gazyň etlerini satyn almagy goý bolsun eders diýdi. Ýa-da şu ýylyň tomsuny Russiýa şeýle uly ýurt Türkmenistanyň pomidor alýanlygyny aýtdy. Özüm Türkmenistanyň gelýän pomidorlarda Latin Amerikasynda haýsydyr bir keseliň bardygyny, şol pomidorlaryň arasynda däldigini aýtdy. Şeýle bilen Türkmenistany haýwatatdy. Diýmek, Russiýanyň üçinçiligi hatda bir kiçijik ýurt Türkmenistany da belli derejede bagly bolup durýar. Russiýanyň
içki guruluşy, Russiýanyň halkynyň gündelik sarp edýän serişdeleri az, olar yeterlik däl. Şoň üçin hem halkyň ünsüni başga tarafa sowmaly, başga meselelere sowmaly. Meselem Russiýada iň güýçli prezidentin bardygyny aýtmaly, Russiýada iň güýçli ýaraglaryň bardygyny aýtmaly, Russiýanyň tehnikasynyň dünýäde taýsızdygyny aýtmaly. Şol pikirler Rus telewizionyasynda öňe sürilýär, ýöne Türkmenistan babatyny aýdylanma. Russiýanyň şol öňe sürýän pikirleri öňki ýaly türkmenleriň arasyna dol gelenok. Sebäbi Türkmenistanyny telewizyon alyp görkeziliş işlerine de bökdünçlik bar. Ýöne meselem aýdaly Täjikistan ýaly Russiýa bilen ýakyn aragatnaşyk saklayan döwletlerde Russiýanyň ýaragyny, harby güýjüne ören uly ähmiýet berilýär, hem ol hormat edilýär. Russiýa memorialy gysmak bilen şol öňkü bolup geçen şu bolaydy, ýa-ni ýakynda bolup geçen taryhy ýok etmek bilen özüniň şunky ideýasyny öňe sürmek isleýär. Hudaýerdagyny Orsiýetden Türkmenistana geçeliň. Bilşimi diýäli, döwlet terrorunun pidalarynyň hatirasyny nikeltmek meselesinde Türkmenistanyny Orsiýetdäki garanyny juda aýyş edildi. Bu urdaky tagarlarlar, ýagny arhiwleriň açylmagy, kady işleriniň öwrenilmegi baryp Sapar Murat Niýaz döwrüne togtadyrly. İkinci tarapdan Türkmenistanyny Stalin döwründäki repressiýa usullary adamlary özüne we garyndaşlaryna islenlik adama garşy görkezme bermäge mezur etmek praktikasy başga tarak görnüşlerde we böleklerin saklanyp galdy diýip yerlik hünärmenler aýdýar. Bilşimi diýär, soňky ýyllarda türkmen telewizionyasy elleri gannally we özlerini ýazgaryan tutsawlary aglayan şekilde görkezip başlady. Odaly Niýaz döwründäki çemeleşme hakyny aýtsaňyz, taryh hakynda meselesinde näme üçin şonu arhiwler açmakdan ähtiýaç edildi? Bu kime we näme üçin gerek boldy? Bir Niýaz döwrüne hökümetde bar bolan adamlara gerek boldy. Sebäbi eýer Niýaz döwrüne öňkü hökümet ýolbaşçylarynyň çygarlary hökümete gelipdiler. Ýagny şol öňkü ýolbaşçylaryň ikinji nesili hökümete geldi. Bu elbetde hut gösgönün ýazyň özüne degişli däl, ýöne beýlekileriň ählisi öňkü bir çinowniň ogly, gyzy ýa-da şoň iň ýakyn garyndaşydy. Şolar ýaly adamlar hökümete geldiler. Egerde ýadyňyzda bolsa, garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna iň tanşy adamlar bardy aýdylanma, meselem professor Nät Köseýewiň tutsuk edilmegi barada ýa-da akademik Baýmhammed Atalyç Garryfowyň tutsuk edilmegi barada çeper eserler ýazyldy, kitaplar ýazyldy. Şol kitaplary gaty gyýsgaltdylar, içinden köp maglumatlar aýyrdylar. Bir ýöntemji zat edip köpçülige berdiler. Şondan soň şol işi doly togtatdylar. Ýöne bizim inteligensiýamyzyň güýjüniň pesliginden görýän. Meselem men öňrek Kırgızstanda bolanymda Kırgızstanyň paýtagty Bişkekiň gündegor tarapyna Atabeyk diýen bir ýer bar. Şol ýerde öň kerpiç zawodynyň çukuru bar eken. Kerpiç zawody üçin şo ýerden gum alýar ekenler. Şol çukura eltip 37-nji ýylda tutsuk edilen adamlar atypdyrlar. Köpçülik bilen atypdyrlar. Gije maşin getirip atyp şo çukura taşlaýar ekenler. Şonu gözü bilen gören bir gyýyzjagaz ahyrynda çydap bilmän gelip hökümete aýdypdyr, mälim edipdir. Ol gurrumam agazdan agda geçip çingi gaýtmatyfa ýetýär. Şol çingiň tagallasy bilen şol ýer açylypdyr. Ananar ýaly däl gözüme ananar ýaly däl adamlaryň aýagynda galoş bar eken. Öýünden tutulup alyp gidenlerine adamlar aýagy galoşly adamlar barpdyrlar. Şol galoş galypdyr, galan o wendeleriň sünkü eti eräpdir. Ine şol adamlaryň üst saçyldy. Inne bir Türkmenistan barada aýdanymyzda şol agızdan agda geçip gelýän gurrumlara görä Aşgabatyň gündegor tarapynda häzir ol eýem şäheriniň merkezi diýen ýaly yer guruluşyk tehnikumy bardy. Şoň ýanynda da gonumçylyk bardy. Bir aýdylýan maglumaty görä 37-nji ýylda tutulanlar şol ýere eltilip atylypdyr. Şol ýerde de gömülüpdir. Ýöne ine şeýle faktlaryň üstü açylmady bizde. Şonu açmaga, şonu aýtmaga ýardym etmek isleýän adamlar soňra dymmaga mejbur bolupdyrlar. Bizim inteligensiýamyz, bizim öňde barçy gatlyk diýen adamlarymyz şol meselelerin üstüni açyp bilmediler. Olar ýapyklygyna galdy. Sebäbi
hökümeti şol döwürde eýen öňkü hökümeti dolandyranlaryň ikinji nesli geldi. Bir fakt aýdyn, Köpetdağ etrafı var. Aşgabat şehri 3 etrafı bölünýär. Köpetdağ etrafynyň partiýa guramasynyň hem ýerine ýetiriji organyň telefon fanowy bardy. Telefon fanowy kimleriň oturanlygy. Şol telefon fanowlaryň ählisiniň familiýalary belli adamlar, hemmesi öňkü ulularyň çağalarydy. Doğru. Inni Hudaýberdagyn Niýaw ýok bolandan soň türkmen medeniýetini başga pikirlere garşy aýdylýan zoňtur sözler adalan ýaly boldy. Sebäbi bu odaly döwletiň ejizligini, aýdýan zatlaryny deliliniň ýokdugyny görkezýär diýip synçylar aýdýar. Emma tutsowlara özüni näletletmek usuly taklanyp garlygy güýçlerini diýip synçylar belliýär. Ýogsa türkmen kanunlary adamyň özüne we garyndaşlaryna garşy beren görkezmesiniň ýuridik güýjüniň ýokdugyny aýdýar. Ikinji tarapdan halkara jemgyýetçiligi bu praktika ıhtalinçilik görülýär. Gorkulma suwutlarynyň gaýtalanmasy hökmüne seredýär. Şol wagtda Türkmenistan ila fan boýunça imkan tutsowly ýurtlaryň biri hesaplanýar. Siziňçe bu ýerde esasy sebäp näme? Näme üçin Türkmenistan şu repressiýa usullaryny görebile telewiziýa arkaly hem ulanmagyny dowam etdirýär. Ýene de öňkü meselede ulanyp gelsek, sebäbi öňkü ýolbaşçylaryň çağalary hökümete geldiler. Türkmenistanyň häzirki prezidenti Sovet döwründäki milisiýanyň podpolkownigynyň ogly. Ol öz kakasynyň adyna orden döretdi. Ol orden bilen ilkinji nowatda öz ogluny sylaglady. Soň öz yakınlarını gowuryan adamlarını sylaglap gelýär. Bularyň tejribesi şeýle. Bularda başga bir tejribe ýok. Bularda meselem demokratiýa gitmäge erkinlik, gayrat, esasy da batyrlyk ýeten ok. Şonuň üçin olar köne usuly peýdalanýarlar. Şol köne usul bilen ýurdu dolandyrýarlar. Adamlary biri-birine garşy goýýarlar. Aýratynam öz goraýlaryny biri-birine garşy goýýarlar. Biz döwrümizde Pavlik Morozov diýip bir gahrman vardy. Pavlik öz hakasyny bolşeviklere yamanlap, onuň kulakdygyny, baý adamdygyny aýdan oglan, öz hakasyny yamanlan oglan. Halka da şol oglany ideal edip görkezýärdiler. Türkmenistanyň Mollanetes adyndaky akademik drama teatrynyň Günwatar tarapyndan pionierler köşkü bardy. Ören bir görnükli ýerde. Şol köşküň ýokarsyna da Pavlik Morozov adyndaky köşk diýerdiler. Bizde şol ideýany ulanmak usuly bar. Ýagny oglan öz atasyny yamanlamaly, ene öz ogluny gargamaly, doganlary töwerekdaşy, başgaça pikir edýän öz yakınlarını ýargarmaly, şolary ýekirmeli. Ine şeýle köpçülikleýin, ýagny başganyň dili bilen erkin pikirdäkileri ýargarmak tendensiýasy häzirim Türkmenistanyna dowam edýär. Meniň pikirimçe, bu Türkmenistanyna başgaça pikir edýänlere garşy görüşmegiň iň arzan, iň mut usuly. Hudaýberdagy inni soňky soragymy bermek isleýär. Orsiýetdäki ýagdaýlar bu ýurdun odal progress, öňügüdüşlik bolan işlerden ýyza çekilmegi Türkmenistanyňky ýagdaýyň has agyrlaşmagyna, halk hakydatynyň has beter gadagançylyga düşmegine getirermiýä? Şu gelýän ýyllarda KGB arhiwleriniň açylmagyna, repressiýalaryň pidalary, bir-birine garşy galp görkezme beren adamlar bardy. Taryhy dokumentleriň çap edilmegine umyt baglaýarsyňyzmy? Gizligen bolsa şeýle bir umydyňyz barmy? Şu meseleni iki bölüp aýtsam, meselem gelecekde KGB-niň arhiwleriniň açyljakdygyna men inanýan. Sebäbi KGB-niň arhiwiniň açylmagy häzirki döwlet ýolbaşçylaryna hiç hili täsir beren ok. Ol orsiýetde de şeýle köp dawalar boldy, bir näçe dokumentleri açmajak boldular. Ahirinde Russiýanyň prezidenti bar dokumenti açyň diýdi. Şeýlelikde de ol açyldy Russiýada. Türkmenistanyna da şeýle boljagyny men inanýan. Sebäbi KGB-niň 30-njy ýyllaryň, 40-njy ýyllaryň arhiwiniň häzirki döwlet ýolbaşçylaryna hiç bir täsirçiligi ýok. Ol halkyň arasynda öz abraýyny beýletmek üçin şol maglumatlary açyp biler. Ýöne aýdynlyga garşy, erkinlige garşy, söz hem metod azatlygyna garşy bökdönçlük dowam eder. Sebäbi Türkmenistanyň şeýle bir ýagtylygyny dörejekdigine hiç bir esas ýok, umyt ýok. Şonuň üçin söz erkinligi, metod azatlygy ýapyklygyna galar, belki de mundan ýowuzrak bolar, ýöne arhiwler açylar.
Bu da bir hali söhbetdeşlik atnaşyp pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Taňry arkasyň. Sizem sag bolun. Adatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Adatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň Instagram sosial ulgamynda gözleg bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.